Keşplerde yaşayan mehriban insan. Yıldaşım Türkmenistan'ın halk artisti Kerim Annanowy ýatlap. Awtory Keyik Omarova. Redaksiyamyzda Mary vilayatynyň Murgaw etrabyndan hormatly dynjalykdaky ene Ogulnaýdyk Beliýewa jurnalyň geljekki sanlarynda Türkmenistan'ın halk artisti Kerim Annanowyň ömrü we dörejiligi, maşgalasy barada makala çap edilmegini haýyş edip hat ýollapdyr. Dogrusy, Kerim'iň köp sanly keşpleri canlandyryp, kinofilmleri döredip, halkymyzyň gyzgyn söýgüsini gazanandygy, onuň bilen bagly ýakymly ýatlamalary ýadyga geçirmek öňden pikirimde bolan soň, bu hat meniň kömül arzumyň tiz wagtda wysal tapmagyna täsir etdi. Haty elime alyp, taliplik ýyllarymyň ýatlamalaryna berildim. Kerim'iň mehirli ýylgyryp duran keşfi göz öňümde canlandy. Öýe gelip, surat albomynyň içinden mundan 45 ýyl öň toparymyzyň oglan gyzlaridan düşen suratymyzy tapdym. Suratda topar ýolbaşçymyz Jeren Azymowa, gyzlarymyzyň onusy, oglanlardan Kerim Annadurdy hemradagy bar. Bu akwal peşkeşi. Çet etrapda öňü öten owa gyzynyň paýtagtymyzyň ýokary okuw mektebine okuwa girip, ýurdumyzyň tanymal adamlary bilen bir toparda okumagyny, ýaşlyk ýyllarynyň iň bagtly günlerini, olaryň arasyny geçirmegini başga nähili atlandyryp bolar. Toparymyzda söýgüli şahyerimiz Kerim Gurbanypýesowyň gyzy Bahar hem bardy. Dogrusy, Kerim bilen bir toparda okuw başlandygyny topar ýolbaşçymyz Jeren Pigamowy bizi ýygnap, her birimiz bilen aýratylykda tanyşlyk açanda bilip galdym. Öňdäki partada oturan uzun boýly ýigit ýerinden turup adyny, atasynyň adyny aýdanda bir wada gulagyma inanmajak boldum. Ýöne ol qaqatyna mendäp durdy. Kerim'iň öýdem şol döwür türkmen filmleriniň köpüsinde dürli keşpleri canlandyryp halkymyzyň arasyna tanylýady. Sonra biz onuň bilen dostlaşyp gitdik. Toparymyzda hemmämiz onu gowy görerdik. Çünki Kerim sadadan sypaý oglandy, şadyýandy, göwün açykdy, mehirli ýylgyryşy bardy, gürleşmegi, degişmegi halardy. Şu günkü ýaly ýadymda. Biz birinji ýyllykda tejen etrabyny paxta ýygmaga gitdik. Otlanıp yerleşen bestimede Kerim bilen ýanymyza geldi. Köpäniň agzynda duran ýerinden Reis familiýam tutup, Ahmedowa, meniň diňe siziň ýanymyzda boljak diýip, owadoşum Jumagül kimigin ýüzüne de bakyp ýylgyrdy. Biz bir wada onuň näme diýjek bolýanyny düşünmedik. On ýança aşgabatly läle, o näme üçin? A biz näme diýip degişme bilen gürledi. Kerim, men paxta ýygyp bilýänmi näme? Owa gyzlar bolsa ýygyma ökdi. Onsoň her ýeňiz bir fartyk paxta berseňiz, gündelik normany bitdi bileýin. Kömek ederseňiz gerek diýdi. Biz onuň bu sözüne gyzyl gyran gülüşdik. Ýöne biz Kerim'e kömek etmeli bolmadyk. Ony çaýça bellediler. Kerim owadan tebigatymyzyň aşygydy. Ol ösümlik we haýwanat dünýäsine baý köpet dagyň, köýten dagyň gözellikleri, çeşme çaýly jülgülerimiz barada joğuşyp gürrüň bererdi. Onuň behişli bedewlerimize bolan söýgüsi ýürekdendi. Atlar bardy gürrüň edende gözlerinde buýsanç ataşa alawlap giderdi. Bir gün ol Laçynyň ogurlanmagy filminde suraty düşýändigini boşlady. Ýene bir günden filmiň taýýar bolandygy, ilkinji görkezilişine hemmämizi çagyrýan dawardaky hoş habar bilen geldi. Iň soňky gezi men onu ýokary okuw mektebini tamamlanmadan 35 ýylygyny belänimizde gördüm. Ýad aýlardy. Toparymyzdan 10-15 gyz. Kerim'iň hem bir özi bardy. Toý saçagynyň başynda topar ýolbaşçymyz Jeren Pigamowy ona degip, Kerim, sen bugün gyzlaryň hemmesine bir özüň hyzmat etmeli bolýan diýdi. Ol dogrudan da hemmämize hyzmat etjek bolup, toý aýak üstünde deýen ýaly geçirdi. Hoşlaşanymyzda Jeren Pigamowy şu wagt tebigat gaty owadan, gelin, beýinçi güni men sizi tekki ýaby alyp gideýin. Hem deýinçe alarsaňyz, hem ol ýerleriň gözel keşfini tiýinlap, arasy da howasyndan dem alarsyňyz diýdi. Biz bu tekliwe garşy bolmadyk. Ýöne näme üçindir
Onun bilen tebigatı da gidirilmedi. Kerim bilen bagly diňe gowy habarlary, bagtyýarlyk böwürmek, medeni gymmatlyklaryny baradaky filmleri döretýändigi, türkmen kinosyna gotanyň ösüşine goşany üçin hormatly prezidentimizin fermany bilen Türkmenistanyň halk artisti diýen hormatly adam daklandygy baradaky hoş habarlary eşidip begenip ýören günlerimizde onuň aramyzdan gidenligi baradaky ajy habar bizi gaty gynandyrdy. Durmuşy höwesli, kenit etden goýsanlar bilen ýaşaýan ýurtdaşymyz aramyzdan ýergitdi. Onuň wepaly maşgalasy, dowam bolan iki gyýyk burugly aktyklary bar. Ogly baba Annanyň atasynyň, kakasynyň ýoly bilen ýörä Türkmen Döwlet Medeniýet Institutyny tamamlady. Kakasynyň dürden filmlerinde dürül keşpler canlandyrdy. Maşgalasy akçagul bilen gurrundaş bolanlykda ol Kerim sunuwaty ýüregi bilen berilen adamdy. Umuman sunuwat maşgalasy bolan soň öýde de gurrunymyz köplenç kino sunuwaty, artistler, olaryň görediýän keşpleri barada bolardy. Kerim köp işlerdi. Madama täzeden filmler döretmem pikirindedi. Atmırat filmini suraty düşürýän günleri gurrunymyň behişli bedewlerimiz barada boldy. Mehriwan arkadagymyzyň ahaltyky bedewleri barada edýän aladalaryna, ihlasyna, hormatyna ýüregi bilen beginerdi. Oglum Bagajany da atmynyňy öwretdi diýip gurrunmerdi. Meniň elimde Kerim Annanowyň şahsy sahypasy. Onuň ýüzüne ýyldaşymyzyň ýaşlyk ýyllaryny düşen suraty ýelmenen. Ilki paýtagtymyzdaky Türkmen Döwlet Uniwersitetiniň Rus filologiýasy fakultetiini, soňra Russiýa Federasiýasynyň Gerasimow adyndaky Kinematografiýa institutynyň rejissýorçylyk fakultetini tamamlandygy baradaky maglumatlar bar. Dörejilik depterçesi 1964-nji ýylda açylypdyr. Kerim şol ýylda ýa 6 ýaşynyň içinde ilkinjilede Keçbelik kino filminde Baýmyradyň keşbini canlandyrypdyr. Soňra onuň dürli ýyllarda, dürli filmlerde canlandyran keşpleri barada maglumat berilýär. Gaýgysyz Atabaýew da gaýgysyzyň çağalygynyň, laçynyň ogurlanmagynda döwletiň, käridigenlerde Merdanyň, agyr ýükde Oradyň, Uşul galasynda harby gullukçy Nazarowyň, Zöhre Tahirde Garabatyryň, başga da dürli keşpleriň onlarçasyny şeýlede täjik we özbek kino filmlerinde hem baş gahrmanlaryň keşplerini canlandyrandygy barada aýdylýar. Onuň kakasy Sunugut ustady Baba Annany bilen bilelikde surat düşen filmlerde bar. Göz böwreniň aýdymy, Ak maýanyň ýoly, Güýz, Kerim'iň öz göreden filmleri. Ol iň soňky edep Bepay Işanguliýew bilen birlikde behişli bedewlerine bagyşlanan Atmırat adly film döretdi. Ýöne bu filmin tomoşaçylaryň gyzgyn süýgüsine münasip bolany görnüp ýyldaşyma da nesip etmedi. Ýyllaryň geçmegi bilen sarylan kagyzlaryň arasynda şol ýyllarda Kerim'e berilen dörejilik häsiýetnamalary öňsini çekýär. Olarda Kerim'iň üýtgeşik zehinligi, tomoşaçylaryň gyzgyn süýgüsine münasip bolandygy barada aýdylýar. Adam kärçiligine ýokary baha berilýär. Türkmenistanyň halk artisti, Mahmularlaak halkara bayragyň eýesi Halmahmet Kakabaýew Kerim'e beren häsiýetnamasynda onuň Laçynyň ogurlanmagy kino filminde ýokary ussatlyk bilen oýnandygy barada aýdyp, Kerim höwes bilen işleşmeli aktýorlaryň biri. Onuň bilen kino surat düşürilende gije gündüz işleseň de ýadamaýarsyň diýip ýazypdyr. Kerim hakykatdan da ýüregi joşgunly, kalby süýgüden doly, üýtgeşik zehin, mehriban insandy.